Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Selamun aleyküm izleyiciler. Edirildiğinki hem önkütünkü aylaşımı diyalık. Bugün Kur'an-ı Kerim'in 5. suresi Maide suresini devam edeceğiz ve boluşayalık baştan beri Türkmen diline okumağına devam edeceğiz Kur'an-ı Kerim'i. Bismillahirrahmanirrahim. Maide suresi Medine'de inen sürelerden bolup, ol 120 ayetten ibarettir. Sürede dini hükümler, inanç, ihtikat meseleleri barada aydılýar ve ehli kitabın kıssaları beyan edilýär. Sürenin 112. ve 114. ayetlerine şahitlerinin İsa Peygamber aleyhisselama yüz Allah'dan özlerini asmandan bir supra saçak indirmeni haýyş edendikleri hakynda habar berilýär. Şonuň üçin hem bu süre Maide supra diýip at berilipdir. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman getirenler! Siz ähd peýmanlaryňyza wepaly bolun. Size ihramly wagtyňyz av etmegi halal hasaplamaňyzda ve aşakda okuljaklardan başka diye, sığır, goyun, geçi ýaly sagylýan mallaryň etlerini imek halal edildi. Taky Allah İslam adyny hökm edýändir. Ey iman getirenler! Allah'ın hac vakti qadağan eden zatlaryny, yani söwüş haram edilen aya, Allah'ın ýoluna Käbede kurban etmek üçin iyi verilen ve tanımak üçin boyunlaryny halkalar dakylan gurbanlyklara özleriniň Perwerdigarynyň fazly keremini we onuň razylygyny isläp Beytil Harama Käbe gelýänlere eziyet bermegi halal hasaplamaň, bi-hormatlyk etmäň. İhramdan çykanyňyzdan soň isleseňiz av ediberiň. Sizin Mescidi Harama girmeňize päskel berendikleri üçin bir kowma bolan ýigrenjiňiz sizin hetden aşmaňyza adalatdan dänmeňize ýol bermesin. Siz ýagşylykda we takwaçylykda bir-biriňiz bilen arkalaşyň. Günah işlerde ve düşmançylykda bir-biriňize ýardam bermeň. Allah'dan gorkun. Takyk Allah'ın azaby ören ýowuzdur. Düşündürüş. Beytil Haram Käbäniň bir ady. İslamdan öňkü döwürlerde Araplar Käbede söwüş etmegiň haramdygyny inandyrlar. Şonuň üçin hem oňa Beytil Haram, ýagny söwüş haram bolan öý diýip at beripdirler. Size haram ölen mal, damak kan, doňuz eti, Allah'dan başkanyň ady tutulyp damagy çalynan mal, boğulup ölen, urulup öldürilen, beýik ýerden ýykylyp ölen, süsülüp öldürilen we ýyrtyjy haýwanyň iýendigi, dişlärnigi derarly ölen mallaryň etini ýemek haram edildi. Meger boğulup ölen haýwanlardan başlap sananlar ölmänkä damagyny çalyp ýetişen bolsaňyz halaldyr. Şeýle-de ibadet üçin dikilgi daşlar, butlar üçin damagy çalynan mallar we bir iş etmekçi bolanyňyza maňlaýyňyzdan näme çykjakdygyny bilmek üçin pal atmak hem haram edildi. Ine sizin bu zatlary etmeňiz pasyklykdyr, ýagny uly günädir we Allah'ın emrinden çykmakdyr. Bugün kapyrlar sizin diniňizden, ýagny onu yıkmaktan umytlaryny üzdüler. Bes olardan gorkma, menden gorkun. Men bugün sizin üçin diniňizi, farzlary, halaly we haramy beýan edip kämil etdim ve size dini kämil etmek bilen öz nigmatymy doly berdim. Hem de sizin İslam dininde bolmaňyza razy boldum. Kim günä meýil etmezden açlyk zerarly kynçylyga düşse, haram edilen bu zatlardan ölmezi üçin sehelçe iýip biler. Takyk Allah bağışlaýjydyr, rahim şefaatlydyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olar senden özleri üçin nämäni halal edilendigini sorarlar. Olar aýt, ähli pak zatlar size halal edildi. Allah'ın size öwreden zatlar bilen tälim berip ýetişdirilen awçy haýwanlarynyň sizin üçin tutan awlaryndan iň we olary
awlamaga salanyňyzda Allahyň adyny aýdyn. Allahdan gorkun. Taky Allah'ın hasaby gaty tiz gelýändir. Bugün sizin üçin ähli pak zatlar halal edildi. Özlerine kitap berilenlerin şirin tagymy size halaldır ve sizin tagymyňyz hem olara halaldır. Möminlerden namusly aýallar bilen özlerine kitap berenlerden bolan namusly aýallar zina etmän ve gizlin oýnaş tuturman, namusyny saklan halatyňyzda olaryň galynyny berip nikalamak hem siz üçin halaldır. Kim imandan dänse, İslam'ın hükümlerini inkar etse, onun ehli amallary puç bolar ve ol ahirette ziyan çekenlerden bolar. Sadakallahul azim. Maide suresini okuyas 6. ayetine geldik edildiler. Yatlı diyen. Bismillah. Ey iman getirenler, namaz okumak için turanınızda yüzlerinizi ve tirseklerinize çelli ellerinizi yuğun, başlarınıza meskedin ve iki topuklarınıza çelli ayaklarınızı yuğun. Eğer iyini kapak olsanız, yani kov edip yuğunun, eğer hassa yada yolakçı olsanız, ya da sizin birinizin ayak yolundan gelen olsa, ya da siz ayarlarınıza yanaşan olsanız ve yuğunar yağlı su tatmasanız, pek toprak kulen teyemmüm edin. Yani yüzlerinize ve iki tirseğinize çelli ellerinize meskedin. Allah size kıyınçılık öğretmek istemeyer. Emma sizi günahlardan paklemek ve dini hükümlerini beyan edip öz nıgmatını size dolu vermek isteyer. Bular sizin Allah'a şükür etmeniz içindir. Allah'ın size veren nıgmatını, İslam'ı ve Peygamber aleyhisselam'ı biz senin aydınlarını eşittik ve emrine boyun olduk deyip ehdi peyman eden vaktinizde Peygamberin üstü olan sizden alan ehdi peymanını yatlan ve Allah'dan korkun. Taky Allah gursakdakini, yürekdäkini gowy bilýändir. Ey iman etirenler, Allah'ın hak üçin dogry ýoly tutup adyllyk bilen şaýatlar bolun. Bir kowma bolan kinäňiz sizi adalatsyzlyga itermesin. Adalatly bolun, ol takwalyga gelişýän iň ýakyn häsiýetdir. Allah'dan korkun. Taky Allah sizin edýän işleriňizden habardardır. Allah özüne iman getirip ýaxşy işleri edenlere wada berendir. Olar üçin ýalkaw we uly syla vardır. Kapyr bolup bizim peygamberlere indiren ayetlerimizi yalan hasaplanlar, yine olar alawul odun dozakyň yaranlarydyrlar. Ey iman etirenler, Allah'ın size veren nigmatyny, ýagny bir kowmyň size ellerini uzadıp kast etjek bolanyny ve onun Allah'ın olaryň ellerini sizden ize çekdirenini ýada salın. Allah'dan korkun. Müminler diňe Allah'a bil baglasynlar. Düşündirişi bu aýatyň inmegine aşakdaky wakanyň sebäp bolandygy aýdylýar. Yahudilaryň beni nazir tiresi Peygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın ve ýanyndaky sahabalaryň tepesinden daş oklap olary duýdansız öldürmek isleýärler. Şonda Allah tarapyndan Cebrail aleyhissalam perişte gelip olara Yahudilaryň bu pirimini habar berýär. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ýanyndakylar bilen dessine oturan ýerlerinden turup gidýärler. Kasam bolsun Allah İsrail oğullarının özlerine emir edilen rahatlary berca etjekdikleri barada ehdi peyman aldı. Biz olardan özlerine emir edilen rahatlary ve beren ähtlerine vepaly bolmagy öz kowumlaryny öwretmek üçin 12 tany ýol başçysyny berdik. Allah olara taky men sizin bilendirin, kasam bolsun, eger siz namazy dolu berca etseňiz, zekat berseňiz, meniň ilçilerime iman getirseniz ve olara yardım etseňiz ve hayır sahavat etmek bilen Allah'a ýaxşy qarz berseňiz, elbette sizin günahlarınızı örterin, geçerin. Sizi aşağıdan deryalar akýan cennete salaryn. Bundan ehdi peymandan soň sizden kim kapyr bolsa, ol dogry ýoldan adaşandyr diýdi. Öz ehdi peymanlaryny bozandykları üçin biz olary näletledik we olaryň yüreklerini imany kabul etmez ýaly doň ýürek etdik. Olar Tevratda Muhammedin aleyhissalatu vesselam'ın alamatlaryny beýan edýän sözleri ýerinden ütgetdiler ve özlerine Muhammed aleyhissalatu vesselam tabin bolmak barada emir edilen ulun nesibäni unutdular. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olaryň sanlysy bolmasa
sen olaryň yalan sözlerinden we ähdi peýmana hyýanatyndan hemişe habarly bolarsyň. Sen onda hem olary bagyşla we geçirimli et. Taky Allah ýaxşy işleri edýänleri halaýandyr. Özlerine biz Nasranylar diýenlerden hem ähdi peýmanlaryny alypdyk. Olar hem özlerine öwüt berilen İncilde emir edilen uly nesibäni unutdular. Şonuň üçin hem de olaryň arasyna ta kıyamata çelli duşmançylygy we biri-birine bolan gahar gazaby saldyk. Allah olaryň eden işleriniň habaryny berer. Ey ähli kitap, sizin kitapda, Tövratda we İncilde gizlän zatlaryň köpsini size beýan edýän we köpsini hem geçýän, bagyşlaýan ilçimiz Muhammed Aleyhissalatu vesselam geldi. Takyk size Allah tarapyndan bir nur ve äşkär kitap Kur'an geldi. Allah'ın razılıgyny isleýänleri Allah onun Kur'anyň üstü bilen salamatlyk ýoluna göňükdirer we öz ruhsady eradasy bilen olary zulmatdan, kapyrlykdan nura imany çykarar we dogry ýola göňükdirer. Kasam bolsun takyk Allah Meryem oğlu İsa aleyhisselam İsa Mesih'in özüdür diyenler kapırdırlar. Yani İsa Mesih'i takyk Allah Meryem oğlu İsa Mesih'in hut özü diyenler kapırdırlar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara eğer Allah Meryem oğlu İsa Mesih'i, onun ecesi Meryem'i ve yeryüzündekilerin hemmesini helak etmek istese Allah'dan gelecek işe kim peskel olup biler? Asmanlardaki, yerdäki we olaryň arasyndaky ähli zatlaryň mülki hökmürawanlygy Allah'nynkydyr. Allah İslam zadyny yaradýandyr. Allah'ın ähli zada güýji ýetýändir diýip aýt. Yahudiler we Nasranylar biz hormat sylaga Allah'nın oğlu ýalydyryz we onuň gowy görýän bendeliriz diýdiler. Sen olara onda hem üçin sizin günahlarınız sebäpli size azap berýär diýip aýt. Ýok, tersine siz hem onuň beýleki yaradan barlyklary ýaly adamsyňyz. Ol isläniniň günäsini bagyşlar, islänine hem azap berer. Asmanlardaky, ýerdäki we olaryň arasyndaky ähli zatlaryň mülki hökmürawanlygy Allah'nynkydyr. Soňunda hemmeler oňa dolanyp barar. Ey ähli kitap, sizin bize cenneti buşlayan ve dogdaky duýdurýan hiç kim gelmedi diýmezligiňiz üçin peýgamberleriň gelmeginiň arasy kesilen wagtda size dini ve dünýewi işleriniz beýan edýän ilçimiz Muhammed Aleyhissalatu vesselam geldi. Allah'ın ähli zada güýji ýetýändir. Maide suresi 19. ayet size dini ve dünyevi işlerinizi beyan etdiyen Muhammed Aleyhissalatu vesselam geldi. Allah'ın ähli zada güýji ýetýändir diýilýär. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şöyle gönül aýdýar, yani dünyevi dini işlerimizi beyan eden Peygamberimiz ilçimiz geldi diye. Musa Aleyhisselam öz kavmuna, ey kavmum, Allah'ın size veren nigmatyny ýatlaň. Ol sizin öz aranızdan peygamberleri döretdi. Sizi hükümdar etti ve size alem jahanny hiç kime bermedik nigmatlaryny berdi. Ey kavmum, Allah'ın size ýazan, watan edip beren mukaddes yerine girin ve düşmandan korkup ýyzyňyzy öwrülmäň. Eger öwrülseňiz ziyan çekenlerden bolarsyňyz diýipdi. Olar ey Musa, ol ýerde zalim kawum bar. Olar ol ýerden çykmasalar biz ol ýere girip bilmeriz. Eger olar ol ýerden çyksalar biz ol ýere gireriz diýdiler. Allah'dan korkýan we Allah'ın özlerine nigmat beren iki adamsy Musa aleyhisselamyň kawmuna olaryň üstüne derwezeden girin. Onu şähere girseňiz siz hökman üstün çıkarsyňyz. Eger mömin bolsaňyz Allah'a bil baglaň diýdiler. Olar ey Musa, olar ol ýerde bolsalar biz ol ýere hiç haçan girip bilmeriz. Biz senes perwerdigaryň ýanyna git we ikiňiz olaryň garşysyna söwüşiň. Biz bu ýerde oturarys diýdiler. Musa, ey perwerdigarim, meniň diňe özüme we doganuma ihtiýarym etýär. Sen biz bilen bu pasyk kawmyň arasyny aç diýdi. Ol Allah takyk ol mukaddes ýerler olara 40 ýyllap haramdyr. Olar yer ýüzünde ankalary açyp enter ýörerler. Bes sen ol pasyk kawma olaryň düşen gününe gamgyn bolma diýdi. Ey Muhammed Aleyhissalatu vesselam, olara
Adam atanyň iki oglunyň, Habylyň we Kabylyň habaryny hakyky bolşy ýaly okap ber. Olaryň her haýsy gurbanlyk berenlerine olaryň takwa bolandygy üçin birinden Habyldan kabul edildi, beýlekisinden Kabyldan kabul edilmedi. Şonna kabul dogany Habyla görüplik edip, men seni hökmän öldürerin diýdi. Habyl oňa Allah diňe takwalaryň gurbanlygyny kabul edýändir. Kasam bolsun, eger sen öldürmek üçin maňa el uzatsaň da, men öldürmek üçin sana elimi uzatmaryn. Çünki men älemleriň perdewerdigäri bolan Allahdan gorkýaryn. Takyk men senin meni öldürendiň üçin meniň günämi hemde öz öňkü gurbanlygyň kabul bolmadygyna sebäp bolan günäň göterip dowzaklardan bolmagy isleýärin. Ine bu zarymlaryň jezasy budur diýdi. Kabylyň nepsi ony öz doganyny öldürmäge iterdi we Habyly öldürüp dünýäde we ahiretde ziyan çekenlerden boldy. Allah ona doganynyň cesedini nähili gömmeldigini görkezmek üçin çünki we aýygy bilen ýer gazaýan bir gargany iýerdi. Muny gören ganhor Kabyl "Hay maňa, indi men doganymyň cesedini gömmekde şu gargadan hem ejiz boldummy" diýdi we ökünenlerden boldy. Şonuň üçin hem biz Israil oglaryny kimne hak yere ýa-da yer ýüzünde bozokçylyk edip ýörmedik adamy öldürse, goýa ol ähli adamlary öldüren ýalydyr. Kim bir insany ölümden halas etse, goýa ähli insanlary ölümden halas eden ýalydyr diýip ýazdyk, höküm berdik. Hasan bolsun, biziň ilçilerimiz olara başka deliller bilen geldiler. Bundan soň hem olaryň köpsi yer ýüzüne bozokçylyk edip hepden açdylar. Takyk Allah we onuň ilçisine garşy söwüşýänleriň we yer ýüzünde adam öldürmek we talamak ýaly bozoklyk edýänleriň jezasy öldürmekdir. Ýa-da asylmakdyr, ýa-da el aýagynyň çapraz kesilmegidir, ýa-da ýaşaýan ýerinden sürgün edilmekleridir. Bu olar üçin yer ýüzüne ryswalykdyr. Ahiretde bolsa olar üçin uly azap bardyr. Emma siziň eliňize düşmezden olal toba edenlere ceza ýokdur. Bilik goýun, takyk Allah başlaýjydyr, rehim şepagatlydyr. Ey iman edenler, Allah'dan gorkun we oňa ýakynlaşmagy arajy sebäp gözlen. Halas bolmagyňyz üçin onuň dinini beýgeltmeň ýoluny söwüşiň. Takyk eger yer ýüzündäki ähli zatlar we ýene-de şonça zatlar kapyrlaryň bolup, olar kıyamet gününiň azabyny halas bolmak üçin o zatlaryň hemmesini pida etseler hem olardan hiç zat kabul edilmez. Olar üçin jepir jepaly azap bardyr. Olar otdan, dowdaktan çykmak islerler, ýöne olar ondan çykarylmazlar. Olar üçin hemişelik azap bardyr. Ogurluk eden erkegiň we ogurluk eden aýalyň eden etmişleriniň jezasy we Allahyň olara ibret berici azaby hökmünde ellerini kesen Allahyň gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Emma kim ozulmundan, ogurlukdan soň toba etse we özüni düzeltse, elbetde Allahyň tobasyny kabul eder. Takyk Allah bağışlayıcıdır, rehim şepaatlıdır. Eýsem, sen asmanlaryň we ýeriň mülküniň hökmürawanlygynyň Allahyň kydygyny bilmeýärsiňmi? Ol isläniňe azap berer we isläniňi bağışlar. Allahyň ähli zada güýji ýetýändir. Ey peýgamber, dilleri bilen iman getirdik diýip, emma kalplary iman getirmedik munapyklaryň we ýahudiýlaryň köpüre howluganlaryň bu ýagdaýy seni gynandyrmasyn. Olar ýahudiýlar ýalana gulak asýanlardyr. Olar düşmançylyk edip seniň ýanyňa gelmeýän başga kowmy dinleýärler. Olar Tövratdaky ýerlerine goýulan sözleri soň ütkedýärler. Olar eger size Muhammed tarapyndan aleyhisselam şu ütkedilen hökümler berilse kabul edip alın. Eger de ol berilmese onda kabul etmeň taklanyň diýärler. Allah kimin adaşmagyny islese sen onun üçin Allahyň çykaran hökmüne hiç çare tapyp bilmersin. Yine Allah olaryň kalplaryny päklemek islemedi. Olar üçin dünýäde ryswalyk, ahiretde hem uly azap bardyr. Olar ýalana gulak asýan, köp haram ýeýänlerdir. Eger olar höküm bermeň üçin seniň ýanyňa gelseler, islesen olaryň aralaryna höküm ber ýa-da islemeseň olardan 100 öwür.
Eger sen onlardan yüz öwürseň, olar hergiz sana zeper ýetirip bilmezler. Eger olaryň arasynda höküm berseň, adyllyk bilen höküm ber, takyk Allah adyllary halayandyr. Olar üçin Allah'ın hükümleri bolan Tevrat barka senden hüküm sorap, doğru hüküm beyan edilenden soň hem ona amal etmekten nädip yüz öwürüp bilýärler. Olar sana da öz kitaplaryna hem inanmaýarlar. Takyk biz içinde doğru yol görkezýän ayatlar we nur bolan Tevraty indirdik. Allah boyun bolan peýgamberlere ýahudilara onuň Tevrat bilen höküm berýärdiler. Allah'ın kitabyny goramak wezipesi berilendigi üçin özleriniň perwerdigarına boyun bolan Rabbaniler, takwalar we alymlar hem onuň bilen höküm berýärdiler. Olaryň hemmesi onuň Tevratyň hak kitapdygyna şaýatdylar. Ey Yahudi alymlary, insanlardan gorkmaň, menden gorkun. We meniň ayatlarymy sähelçe baha bähbide satmaň. Kim Allah'ny indiren hökümleri bilen höküm bermese, ine olar hut kapyrlaryň özleridir. Biz onu Tevratda olara şu hökümleri yazdyk, farz etdik. Takyk jana jan, göze göz, buruna burun, kulaga kulak, dişe diş we yarara da yetirilen zeper meşberine kasas etmelidir. Arını alanına, şolaryň barabaryna ceza vermelidir. Kim onu ar almagy bağışlasa, olanyň keffaraty, günäsiniň geçirmegine sebäp bolar. Kim Allah'ın indiren hökümleri bilen höküm bermese, ine olar hut kapyrlaryň özleridir. Biz olaryň peýgamberleriň izinden Meryem oğul İsa'ny özünden öňkü Tevrat tasdikleýär edip iýerdik. Biz onu İsa aleyhissalamy özünden öňkü Tevraty tasdikleýär, takwalary dogry ýol we öwüt nesihat edip içinde dogry ýol we nur bolan İncili berdik. İncile inanýanlar Allah'ın onuň indiren hökümleri bilen höküm bersinler. Kim Allah'ın indiren hökümleri bilen höküm bermese, olar fasyklaryň hut özleridir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, biz sana öňkü kitaplary tasdikleýär we olaryň dogrulygyna şaýat bolmagy üçin hak edip kitaby Kur'any indirdik. Biz sen olaryň arasyna Allah'ın indiren zady bilen höküm ber we sana gelen hakdan dänip olaryň isleglerine boyun bolma. Ey ummatlar, biz sizin her haýsyňyz üçin bir din we ýol keskitledik. Eger Allah istesedi, sizin hemmeňizi bir ummat edip bilerdi. Ýöne ol size beren zady dini bilen sizi synak edýändir. Biz siz hayır işlerde birbirleriniz bilen ýaryşyň. Sizin hemmeňiziň ahyry gaýdyp barjak ýeriňiz Allah'ın huzurudur. Allah sizin dinine galaşmak zatlaryňyzy dolu habar berer. Olaryň arasynda Allah'ın indiren zady bilen höküm ber. Olaryň isleglerine uyma. Olaryň Allah'ın sana indiren hökümleriniň käbirine seni ýalňyşdyryp azlaşdyrmagyndan seresap bol. Eger Allah'ın indiren hökümlerini kabul etmekden yüz öwürseler, bilip koy, olaryň käbir günäleri sebäpli Allah olara kynçylyk azap bermek isleýändir. Takyk insanlaryň aglawasy pasykdyr. Ya da olar Allah'ın hökümden yüz öwürüp nadanlyk döwrüne hökümi isleýärlermi? Allah'ın adalatly hökümine anyk göz ýetiren kowum üçin Allah'dan has gowy höküm berjek kim bar? Düşündirişi. Geçen ayetlerde Allah Taala Tevrat'ın ve İncil'in hökümlerine amal etmedikleri üçin ehli kitabın kapır, zalim ve pasık bolandıklarını aýdýar. Soňky ayetlerde bolsa olar bilen dostlaşmaktan daşta durmagy hem-de Yahudilaryň Allah barada aýdan elbet sözleri beýan edilýär. Ey iman getirenler, Yahudiler ve Nasranlary dost tutunmaň. Olar bir-birleriniň dostlarydyr. Sizden kim olary dost tutunsa, takyk ol hem şolardandyr. Takyk Allah düşmanlary bilen dostlaşyp müminlere zulüm eden kowmy dogry ýola götürmez. Sadakallahul azim. Pişigi gamak gaýdaýyn. Ne diyorsun? Ya. Gel. Hadi şunu gel. Gel bak. Gel. Gel benim gel.
Assalamu aleyküm. Sevgili ablacığım, otursan yıkıverin. Like basıp ellerine sağlık. Dinlemek hem sevaptır. Kur'an-ı Kerim'i Türkmen diline okalı. Bir hayırlı olsun Türkmen iline. Arapça okap bilmeyiz diyenlerine YouTube'da da koyan. Nesip olsa durar. Allah yol versin inşallah. İsmin yerinde yatlı diyen Maide suresinin Kur'an'ın 5. suresinin Maide suresinin 52. ayetine yerlik iyileştiler ve Kur'an-ı Kerim'i hatmını Türkmençe devam ediyez. Hem Türkmen diline bunu düşünür yağlık. Yani Kur'an-ı Kerim'de ne mi yazıldık, ne mi Kur'an-ı Kerim dini ve dünyevi işlerimizi nehil yaşamalı, nehil alıp barmalı özümüzü bu dünyada avat bolor yağlık. İki dünyadan avat hem bolor yağlık. Kur'an-ı Kerim'ine verilen şu bilgiler var. Ve adımızın tarihi. Kalplarının Bismillahirrahmanirrahim. Kalplarını hastalık bulanların, münafıkların biz başımıza bir bela gelmeyinden korkyarız deyip onların Yahudilerin ve Nasranların dostluğunun içinde kiyanat çabalayandıklarını görürsün. Bil ki birdenke Allah yeniş ya da öz yanından münafıkların ayıbını açan bir iş getirse olur öz içlerine gizleyen zatların ikiyüzlüklerini pişman ederler. İman getirenler ikiyüzlüler hakta Yahudilara tahkik sizin bilen biledikleri barada ehli güçleri bilen kasam edenler şular mı? Onların amalları puç oldu ve onlar ziyan çekenlerden boldular diyerler. Ey iman getirenler, sizden kim dininden değense Allah onların yerine özünü söyleyen, onların hem onu Allah'ını söyleyen müminlere pesbel rehimli, kafirlere karşı gazaplı, Allah'ın yoluna sövüşen ve hiçbir yazgırcının yazgırmağından korkmayan bir kavim millet getirelim. Bu yaxşı sıfatlar Allah'ın bendelerine veren fazlı keremidir. Onu isteyenine verir. Allah'ın fazlı keremi giyindir ve kimin münasiptığını özü has kovu bilyendir. Tahkik sizin dostunuz Allah'dır. Onun ilçisidir ve Allah'ın önüne eğilip boyun sunup namazı berca eden hem de zekat veren müminlerdir. Kim Allah'ını, onun ilçisini ve iman getirenleri dost tutunsa tahkik bilip koysun Allah'ın taraftarları üstün çıkacakların özleridir. Ey iman getirenler, sizden ön kitap verenlerden ve kafirlerden öz dininizin üstünden gülleyenleri ve oyun edenleri dost tutunmayın. Eğer mümin bolsanız Allah'tan korkun. Siz adana aydıp namaza çağıran vaktiniz olur, onun üstünden güllerler ve oyun ederler. Bu onların aklını ulanmayan kovumdukları sebeplidir. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam! Hayt ey ehli kitap! Siz bizi dine Allah, bize indirilene Kur'an'ı, bundan önceki peygamberlere indirilenlere ve sizin fasıklığınıza inanmağımızı inkar ediyorsunuz mu? Bunun için bizi yazgırayarsınız mı? Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ayet. Bizim işimiz ayıp bolyan olsa men size Allah'ın yanında bundan has erbet zadi haber bereyin mi? Allah kimi näretlese ve gazabına duçar edip onları maymuna ve donuza övürse hem de tağuta, şeytana kul bolsalar yine bular erbet yerde bolan ve doğru yoldan adaşanlardır. Olar münafıklar sizin yanınıza gelenlerinde iman getirdik diyerler. Emma hakikatte olar senin yanına küfür bilen gelendirler ve şol küfürleri bilen gelişleri yani hiç zattan peydalanman çıkandırlar. Allah onların içlerinde gizleyen zatlarını has kovu bilyendir. Onların köpsünün günah işler, düşmançılık ve haram yemek uğruna çapyandıklarını görürsün. Onların ediyen işleri nehil ervettir. Perverdigarının razılığını isteyen takvalar ve alimler onları günah sözlemeklerine ve haram yemeklerine peskel bolsalardı, nehili kovu olardı. Onların ediyen bu işi erbetlikten kaytarmazlık ve yaxşı işi ündemezlik nehil ervettir. Yahudiler
Allah'ın eli bağlıdır, husittir diýdiler. Olar aýdan sözleri üçin näletlenip özleriniň elleri bağlansın, hayır işlerden galsın. Yok, tersine onun Allah'ın iki eli hem açıktır. Ol isleýänini isleýişi alyp berer. Hasam bolsun, sana Perwerdigäriň tarapyndan indirilen Kur'an olaryň köpsiniň azgynlygyny ve artdyrar. Biz olaryň ähli kitabyň arasyna kıyamat gününe çelli dowam etjek düşmançylyk we kine soktuk. Olar her gedek sizin garşyňyza söweş oduny ýaksalar, Allah onu öçürendir. Olar yer ýüzünde hemişe bozgokçylyga tarap ılgarlar. Allah bozgoklary halamaz. Eger ähli kitap Allah we peýgambere iman getirip haram işleri etmekden gorksadylar, elbette biz olaryň elbetliklerini örterdik, geçirerdik ve olary nagym cennetlerine salardyk. Eger de olar Tevrat'a, İncil'e ve özlerinin Perwerdigär tarapyndan indirilene Kur'an'a amal etsediler, üstlerinden ve ayaklarının aşağından yani her tarapdan rızkarlarını yerdiler. Olardan adalatly topar var bolsa hem olaryň köpsiniň edýän işleri nähil erwetdir. Ey Peýgamber aleyhissalatu vesselam, Perwerdigäriňden sana indirileni olara yetir. Eger muny etmesen, onun Allah'ın ilçiliğini yerine getirmediğin bolar. Allah seni elbet insanlardan gorar, taqiq Allah kapırlar kavmini doğru yola gönüktürmez. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam ayt, ey ehli kitap, siz Tevrat'ı, İncil'e ve Perwerdigäriniz tarapyndan size indirilene Kur'an'a amal edýän çäňiz, hiç bir rahatda dinde dälsiňiz. Kasam bolsun, Perwerdigäriňden sana indirilen elbette olaryň köpsiniň azgynlygyny we küpürni artdyrar. Sen kapyrlar toparyna gynanma. Düşündiriş. Yahudilerden bir topar Peygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna gelip, sen Tevrat'ın Allah tarapyndan inendigini ikrar edýärsiňmi diýip soratdylar. Peygamberimiz Havva diýip jogap berdi aleyhissalatu vesselam. Olar onda biz hem şoňa inanýarys, ýöne başga kitaba inanmaýarys diýipdirler. Allah Taala şol sebäpden ýokardaky aýaty indirtdir. Taqiq iman getirenler bilen Yahudilerden, Sabilerden, Nasranylardan kim tövbe edip Allah we ahiret gününe çyn ýürekden inanyp ýaxşy işleri etse, bes olara kıyamet günü korku hop yoktur ve olar gamgyn hem bolmazlar. Düşündirişi istenlik adam dinine qaramazdan her näçe günäkär hem bolsa tövbe edip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama iman getirip ýaxşy işler etse, soň hem imanyna laýyk ýaşasa, onu iki dünýäde hem gorkara zat yoktur. Kasam bolsun, biz İsrail oğullarının Allah we onun peygamberlerine iman getirjekdikleri barada ähdi peýmanlaryny aldyk we olara peýgamberleri berdik. Her gedek peýgamber olaryň göwnlerini yaramayan bir zady Allah'ın hükmünü getirse, olar peýgamberleriň bir toparyny yalan hasapladylar, bir toparyny bolsa öldürdüler. Olar bu etmişleri sebäpli başlaryna bela gelmez öýtdiler. Haky görmekden kör we haky eşitmekden ker boldular. Soň eden etmişleri üçin tövbe edenlerinde Allah olaryň tövbelerini kabul etdi. Soň ýene de olaryň köpüsi kör we ker boldular. Allah olaryň edýän işlerini görýändir. Kasam bolsun, elbette Allah Meryem oğlu Mesih'in özüdür diýenler taqiq kapırdırlar. Mesih'in özü olara, ey İsrail oğulları, meniň Perwerdigärim ve sizin Perwerdigäriniz bolan Allah'a ibadet edin diýipdi. Ahirin taqiq. Kim Allah şärik goşsa, bes Allah ona cenneti haram edendir ve onun barjak yeri ottur, dowzakdyr. Zalimlere hiç kömekçi yoktur. Kasam bolsun, taqiq Allah üç keramatlynyň üçüncüsüdür diýenler şeksiz kapyrdyr. Çünkü yeketek Hudaýdan Allah'dan başga ibadete laýyk Hudaý yoktur. Eger olar şol aýdýan sözlerinden dälmeseler, elbette olardan kapyrlara jepir jepaly azap bardyr. Olar henizem Allah tövbe edip ondan ýalkyp sorajak dälmikäler. Allah bağışlaýjydyr, rehim şepaatlydyr. Meryem oğlu İsa Mesih aleyhissalam diňe bir peýgamberdir. Ondan hem ençeme peýgamberler aleyhissalam gelip geçendir.
Onun ejesi hem imanında ve sözünde doğruçul ayaldır. Olaryň ikisi de beýleki insanlar ýaly tagam ýerdiler. Olara ynançlarynyň ýalňyşdygyny subut edýän ayatlarymyzy, delillerimizi nähili beýan edýändigimizi seret. Soň bolsa olaryň delillerimizden nähili ýöwrändiklerini hem gör. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen olara siz özüňize ziyan we peýda ýetirip bilmeýän Allahdan gaýry zatlara, butlara ibadat edýärsiňizmi? Allah ähli zady eşidýändir, bilýändir diýip aýt. Ey Muhammed, sen olara ey ähli kitap, diniňizde nähak ýere hetden aşma we Muhammed gelmezden öň adaşan ve körpleri adaştıran, doğru ýoldan İslamdan adaşanlaryň isleglerine boyun bolmagyň diýip aýt aleyhissalatu vesselam. İsrail oğullaryndan kapyr bolanlar Dawud aleyhissalam we Meryem oğlu İsa aleyhissalamyň dilinde näletlendiler. Bu olaryň asi bolandyklary we hetden aşandyklary sebäplidir. Olar biri-birilerini erbediş etmekden gaýtarmaýardylar. Bes olaryň edýän bu işleri nähil erbetdir. Sen olaryň köpsiniň kapyrlary dost tutýandygyny görersiň. Nebisleri olar üçin Allahyň gazabyna sebäp bolan zady erbetdikleri taýýarlady. Olar azapda ebedi galarlar. Eger olar Allah, peýgambere we oňa indirilene Kur'ana iman getiren bolsadylar, onda olary kapyrlary dost tutulmazdylar. Emma olaryň köpsi ýoldan çykan pasyklardyr. Sen insanlaryň içinde iman getirenlere iň gazaply düşmanyň Yahudiler we Allah şärik goşanlardygyny görersiň. Kasam bolsun, olardan insanlardan iman getirenlere dostlukda iň ýakyn bolanlaryň biz Nasranlar diýenlerdigini görersiň. Sebäbi olaryň arasynda öz dini talymatlary boýunça amal edýän alymlar we ruhbanlar, ihlasly ibadathanlar bardyr. Olar haka boyun bolmakta ulumsuluk etmezler. Düşündürüşi bu ayet Habeşistandaky Hristiýanlar hakynda iňipdi. İslamyň ilki döwürlerinde Mekke'nin kapyrlary musulmanlara dürli ýollar bilen eziyet beren soňlar Peygamber aleyhissalatu vesselam onlara Habeşistana göçmäne ruhsat berýär. Musulmanlar o ýere baranlaryna Habeşistanyň hökümdary Nejaşi olaryň haýsy dine uýandyklaryny sorapdyr. Musulmanlar Muhammed aleyhissalam ve İslam'ın esasy ýöregleri hakda maglumat berilip, o Kur'an-ı Kerim'in Meryem suresini okap berýärler. Şonda Nejaşi onun ýanyndaky alymlar we ibadathanlar İslam'ın hak dindigini, Kur'an'ın olsa ilah kitapdygyny göz ýetirip, onun ayatlarynyň täsirine ýaňa göz ýaş döküpdiler. Olar peýgambere indirilen Kur'any eşdenlerinde hakykata göz ýetirip, gözleriniň ýaş bilen dolandygyny görersiň. Olar ey Perwerdigarymyz, biz iman getirdik, bizi hakykata şaýat bolanlaryň hatarynda ýaz. Düşündürüşi, bu habary eşidip Nasranlar öz dinlerinden çykyp musulman bolupdylar diýen Yahudilara jogap edip, Nejaşi we onuň ýanyna alymlar, ibadathanlar aşakdaky aýaty sözleri aýdypdyrlar. Näme üçin Perwerdigarymyzyň bizi ýagşylary bilen bile cennete salmagyny umyt edip, Allah we bize gelen hakykata iman getirmeli däl diýerler. Biz olaryň bulary aýdandyklary sebäpli Allah olary aşagynyň derýalar akýan cennetler bilen sylaglady. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Bu ýaxşy işleri edenleriň sylagydyr. Emma kapyr bolanlar we biziň ayatlarymyza yalan hasaplananlar bolsa dowzagydyrlar. Ey iman getirenler, Allah'ın sizin için halal eden pek zatlaryny terki dünýälik maksady bilen özüňize haram etme ve hetten aşma. Taqiq Allah hetten aşanları halamaz. Düşündürüş, rivayete göre 3 sany sahabe-i kiram radiyallahu anhum Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna gelipdir. Olaryň biri uzynly giýje ýatman, diňe ibadat etjekdigini, ýene biri elmadamy orada tutjakdygyny, üçüncüsü bolsa hiç haçan öýlenjek däldigini aýdypdyrlar. Bu ayet hem şol sebäpli inipdi. Allah'ın size beren halal ve pek rızklarının iyin hem de özünüzün iman getiren Allah'ınızdan korkun. Allah
bil kasdaýyn bolmaň. Ýalňyş eden kasamlaryňyz sebäpli sizi soraga çekmez. Emma ýüregiňize düwen bil kasdaýyn eden kasamlaryňyz üçin welin soraga çeker. Onuň bil kasdaýyn eden kasamynyň keffaraty, jerime tölegi öz maşgalagyny iýdirýän ortaça tagamyňyzdan 10 miskine adam bermek Onun bil kasdaýyn eden kasamlaryň keffaraty, jerime tölegi öz maşgalagyny iýdirýän ortaça tagamyňyzdan 10 miskine tagam bermek ýa-da olary giyindirmek ýa-da bir kul azat etmekdir. Kim bularyň hiç birini tapıp bilmese 3 gün ağız beklemelidir. Ine bu kasam edip son hem dänen kasamlarynyň keffaratydyr. Kasamlaryňyzy goran we paly bolun. Ine sizin şükür etmeňiz üçin Allah size ayatlaryny beýan edýär. Ey iman getirenler, taky, arak, şerap, humar, dikilgi daşlar ýa-ni butlar we parlatylýan oklar şeytanyň pis hapa işleridir. Bes siz halas bolmaňyz üçin ondan daşdyryn. Şeytan arak, şerap we humar arkaly sizin araňyzda düşmançylyk we kine salmak, sizin Allah'ı ýatlamaňyza we namaz okamaňyza päskel bermek isleýär. Siz bu zatlardan dändiňiz dälmeýsem, düşündüriz. Sahabalardan Enes bin Malik radiyallahu anhum şeyler rivayet berýär. Arak haram bolan güni men Ebu Talhanyň öýüne şerap goýup otyrdım. Birden şerabyň haram edilendigi barada aýatyň iýnendigini habar berýän jarşynyň sesi eşidildi. Şondan soň şeraplar Medinäniň köçelerine döküldi. Ebu Talha radiyallahu anhum bar gitdi, bulary döküp gel diýip şeraplaryň hemmesini köçe dökmemizi aýtdy. Bu hökm aragyň haramlygy baradaky gutornukly hökümdir. Musulmanlaryň bu höküme amal etmegi parzdyr. Allah we peýgambere tabin bolun we Allah'ın emirlerini terk etmeň. Heder edin. Eger tabin bolmakdan yüz öwürseňiz, bilip goýun, biziň peýgamberimiziň borjy biziň ayatlarymyzy diňe size äşkär ýetirmekdir. İman getirip ýaxşy işler edenlere Allah'dan gork, iman getirip ýaxşy işler etseler, soň Allah'dan gork, iman getirseler, soň ýene-de Allah'dan gork, ellerinden geldigiçe gowy işler etseler, haram edilmezden öňki dadan zatlar üçin günah ýokdur. Allah ýaxşy iş edýänleri halayandır. Şundurş İbn Abbas radiyallahu anhu rivayet edilmegine göre aragy haram edýän ayat inende käbir adamlar bizden öňki arak içip humar oýunlary oýnanlaryň haly niçik bolarka diýipdiler. Sonra Allah Taala arak haram bolmazdan öň dünýäden öten adamlara günah ýokdugyny beýan edip ýokardaky aýaty indiripdir. Ey iman getirenler, Allah hiç kimin görmeýän ýerinde kimin özünden gorkýandygyny bilmek üçin ihramly wagtyňyz sizi elleriňiziň we naýdalaryňyzyň ýetip duran awyň üstü bilen synap görer. Kim bundan qadağan edilenden soň ihramly wagty hepden aşy oňa jeper-jepaly azap bardyr. Ey iman getirenler, siz ihramly wagtyňyz av hayvanlaryny öldürmeň. Sizden kim ony awy bil kasdaýyn öldürse, onuň jezasy öldüren maly ýaly öýde saklanýan mal sadaka bermelidir. Käbä ýetiriljek, iýeriljek ol gurbanlyk malynyň deregine sadaka veriljek malyň nähili bolmalydygyny keskitlemek üçin siziň araňyzdan 2 sany adyl kişi höküm bersin. Ýa-da şol malyň bahasynyň öwüzine miskinlere tagam bermeli, ýa-da öz etmişiniň jezasyny dadarýaly, şoňa barabar agyz beklemelidir. Allah öten zatlary bagyşlar. Kim ýene-de aw gadagançylygyny gaýtalasa, Allah ondan ar alar. Allah ar almagy başarýan gudratly güýçlidir. Size we ýolagçylara peýda bolsun diýip deňiz janlarynyň awy we ony iýmek size halal deňiz awy we ony iýmek size halal edildi. Ihramly wagtyňyzda guryýer haýwanlaryny awlamak size haram edildi. Kıyamet günü huzuruna cemlenmek Allah'ınızdan gorkun. Allah Kâbäni we haram aýy sadaka iýerilen haç gurbanlygyny we olara dakylan beýleki insanlaryň dini we dünýewi işlerini ýöretmekleri üçin sebäp etip goýdy. Bular Allah'ın asmanlardaky
ve yerdäki ähli zatları bilýändigini we sizin Allah'ın sizin üçin peýdaly ýa-da peýdasız hemme zady bilýändigini bilmeňiz üçindir. Bilip goýun, Allah'ın azaby ýowuzdur. Taqiq Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Peygamberin aleyhissalatın vazifesi dine dini yetirmektir. Allah sizin aşkar ve gizli neden ehli zatlarınızı bilýändir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam ayt, näpek haram zatların köplüğü senin göwnüňe yarasa da näpek haram zat bilen pek halal zat deň bolmaz. Ey akıl eýleri, halas bolmaňyz üçin Allah'dan gorkun. Ey iman getirenler, beýan edilenine göwnüňize yaramajak zatlar hakda soramaň. Eger Kur'an indirilýän wagty sorasaňyz, size yaramajak zatlar beýan ediler. Allah olar beýan etmedik zatlary üçin sizi bağışlady. Indi ona gaýdyp gelmeň. Allah bağışlaýjydyr, halimdir, howlugýan däldir. Sizden öňhem bir kowum olar barada sorapdy. Soralarına jogap gelenden soň bolsa olar onu inkar etdiler. Allah bahiradan, sayyibadan, vasiladan ve hamadan hiç zat emir eden däldir. Ýöne kapyrlar muny bize Allah emir etdi diýip Allah'ın adından yalan toslaýarlar. Olaryň köpsi sada halk muňa bu ýalana akyl ýetirip bilmezler. Düşündürşi İslamdan öňki nadanlyk döwründäki Araplaryň inanç adatlaryna görä bahira beş kedek botlan iň soňky hem urkaçy bolan düýe. Onuň gulagyny dilip belli edýärler, süýdüni bolsa butlara başlaýarlar. Sahibi butlara bağışlanan süýdü bolsa diňe ýolagçylaryň içmegi dogry bolan düýe. Wasila erkek köşek botlamazdan izli-izne iki gedek inen köşek botlan düýe. Ol düýe hem butlara bağış edilýän ekeni. Hamy özünden 10 köşek alnandan soň butlara bağış edilen düýe. Ondan soň bu düýe hiç ýük ýüklemek bolmaýar eken. Olar Allah'ın indirenine, Kur'an'ı ve Peygamber'in sünnetine gelin diýilende olar ata-babalarymızdan gören zadymyz, ýolumyz bize yeterlikdir diýdiler. Eger olaryň ata-babalary hak dininden hiç zady bilmedik ve dogry ýoly tapmadyk bolsalar hem olaryň ýolundan gitjekmikäler. Ey iman getirenler, siz özüňizi seredin, özüňizi günahlardan saklaň. Eger siz hak ýolda bolsaňyz, ýoldan adaşanlar sizi ziyan yetirip bilmezler. Sizin hemmäňiz Allah'a gaýdyp bararsyňyz. Şonda ol size eden işiňizi habar berer. Ey iman etirenler, eger sizin biriňize ölüm gelip ýetse, wesiýet etjek wagtyňyz özüňizden 2 adyl kişini şaýat tutun. Ýa-da ýer ýüzünde ýolagçy wagtyňyz size ölüm gelip ýetse, özüňizden bolmadyk 2 kişi siziň araňyzda şaýatlyk etsin. Eger siz olaryň adyllygy hakda şek etseňiz, ol ikisini ikindi namazyndan soň saklaň we olara eger şaýatlyk berilýän adam ýakyn garyndaşymyz hem bolsa, Allah'ın şaýatlygynyň deregine ýalandan şaýat bolup hiçbir peýdany behbidi satyn almarys. Allah'ın emir eden şaýatlygyny gizlemeriz. Eger şaýatlygymyzy gizlesek, taqiq biz günahkarlardan boluruz diýip Allah'ın adyndan kasam etdirin. Eger ol ikisiniň soň yalandan sözläp günahkar bolandyklary ýüze çyksa, onda hossarlar tarapyndan saýlanylmagy hakly olan merhuma iň ýakyn kişilerden 2 adam olaryň 2 şaýatyň ýerine geçsinler. Olar kasam bolsun biziň şaýatlygymyz olaryň ikisiniň şaýatlygyndan has haklydyr. Biz hiç kimin hakyny iýip hetden aşmadyk. Ýogsa taqiq biz zalimlerden boluruz diýip Allah'ın ady bilen kasam etsinler. Bu hökümleri şaýatlygy talabalayak ýerine ýetirmeklerine ýa-da kasamlaryndan soň eden kasamlarynyň inkar ediljekdigi, kasam hukugynyň merhumy hossarlaryna beriljekdigi üçin gorkmaklaryna ýakyn, munasip bolan hökümleridir. Allah'dan gorkun we onuň hökümlerini dinleň. Allah ýoldan çykan pasy kowmy dogry ýola göndürmez. Allah ähli peýgamberleri jemlejek, kıyamet gününde olara ümmetyňiz tarapyndan näme jogap berildiňiz diýer. Olar biz senin ilmiň ýanynda hiç zat bilmeýäris. Taqiq sen
gaýpdakyları gowy bilýärsiň diýerler. Allah şol wagt şeýle diýer: Ey Meryem oğlu İsa, sana aleyhisselam, sana ve senin ejene beren nygmatymy ýatla. Men seni mukaddes ruh Cebrail bilen goldapdym. Sen insanlar bilen helis sallançakda wagtyň hem ul adam wagtyň hem gürleşipdiň. Men sana kitaby ýazmagy, hikmeti, Tövraty we İncili öwretipdim. Sen meniň ruhsatym bilen palçykdan kuşa meňzeş zat ýasap, onuň içine üfleýärdin. Ol kim meniň ruhsatym bilen canly kuş bolýardy. Sen meniň ruhsatym bilen doga bitdi köri we pis açany sagaldyardın. Meniň ruhsaty bilen ölleri direldip mazarlaryndan çykarýardın. Men Israil oğullarının seni öldürmegine päskel bolupdym. Ollara äşkär deliller getiren wagtyň olardan kafir bolanlar bu mucizeler açaçan jadygellikden başga zat däl diýipdiler. Men İsa'nın aleyhisselamı hawarlaryna, şagirdlerine maňa we peýgamberime iman getirin diýip wahy ilham berdim. Olar biz iman getirdik we sen bizim tabim bolandygymyza şaýat bol diýipdiler. Hawarlar ey Meryem oğlu İsa, senin perwerdigäriň bize asmanyň içi dürlü dümen tagamdan doly supra saçak indirip başararmy diýenlerini ol İsa aleyhisselam eger hakyky mömin bolsaňyz Allahdan gorkun diýipdi. Olar hawarlar biz diňe ondan supradan iýip ýüregimizi rahatlamagyny, senin bize dogry aýdýanyny anyk bilmegi we o gözleri bilen gören şaýatlardan bolmak isleýäris diýdiler. Olaryň bu haýyşyny Meryem oğlu İsa dilek edip, ey Allah'ım, ey perwerdigärimiz, bize, bizim öňkülerimize we bizim soňkularymyza bir bayram we senin gudratyňa bir alamat bolar ýaly, bize asmandan bir supra indir, bize rızkal ver, çünkü sen rızkal berýänleriň iň haýrlysysyň diýdi. Şonda Allah taqiq men size onu suprany indirerin. Emma ondan soň sizden kim meniň ähli zada güýjümiň ýetýändigini inkar etse, men ona älem jahanna hiç kime bermedik azabym bilen azap bererin diýdi. Allah ey Meryem oğlu İsa aleyhisselam insanlara meni ve ecemi Allah'dan özüňize Hudaý ediniň diýen senmi diýdi. Ol İsa aleyhisselam seni tesbih edýärin, sen ähli kemçiliklerden päksin, hakym ihtiýarym bolmadyk zady aýtmak maňa gelişmez. Men onu diýen bolsam, sen onu hökmän bilerdin. Çünki sen meniň içindäkini hem bilýärsiň. Emma men senin barlygyňdakyny bilmeýärim. Taqiq sen gaýpdaklary dogry bilýänsiň. Men olara diňe meniň perwerdigärim we siziň perwerdigäriňiz bolan Allah ibadet edin diýip senin maňa aýtmagymy emel eden zadyňdan başga hiç zat aýtmadym. Men olaryň arasynda bolan ýaşan wagtym olara ters sözleri aýtmazlary ýaly şaýat boldum. Sen meni asmana galdyranyňdan soň bolsa olara sen gözükçilik etdiň, sen hemme zada dogry şaýatsyň. Eger olara azap berdiň, taqiq olar senin bendeleriňdir. Eger olary bağışlasaň, taqiq sen gudraty güýçlüsiň, hikmet eýsisin diýdi. Allah ine bugün doğurçullarynyň peýda berýän günündür. Olar üçin aşağıdan deryalar akýan cennetler bardyr. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Çünki Allah olardan razy bolandyr. Olar hem ondan Allah'dan razy bolandyrlar. Ine bu uly üstünlükdir diýdi. Asmanlardaky, ýerdäki we olaryň içindäki ahli zadyň mülki, hökmürawanlygy Allah'nynkydyr. Onun Allah'nın ehli zada gücü ýetýändir. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme inni eselüke imanen dâme ve selâve haşe ve selüke ve nâfe ve selüke yakinen sadık ve selüke kayyim ve selüke afiyete min kulli beleyk ve selüke temamel afiyek ve selüke duam. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme eşkiliz zalimine biz zalimin ve eksini benim salimin. Her bir Türkmenistan'ın, her bir ümmeti Muhammed'in öýüne ilmidama yaxşı günleri olsun, toylar olsun. Az birlikte, cevisikte, zalime karşı görüşüp, yurdumuzdaki zalimi, vatan düşmanını, halk düşmanını, halk olup, az bir olup, ayıp bilmek, yurdumuzu paragat etmek, dünyanı paragat etmek, müyesser eylesin. Amin. Allahu ekber. Maide illeşler. Bugün hem Maide suresinin
Maide suresini okuduk. Allah kabul etsin. Türkmen dilini okuyas ki hemme adam Türkmen dilini öğrensin, bilsin ve etir Allah yol verse inşallah Engam suresini okuyas. 165 ayetten ibaret. Bugünlükçe Allah'a emanetsiniz. Hoş, sağ olun. Etir görüşeceğiz.